Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgama arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwletimiziň durmuşyny değişli möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy we milli ykdysadyýetyň pudoklarynyň sağlaşykly ötüşine gönükdirilen birnäçe resminamalaryň tasdimlaryny araldy. Salam hormatly minister kabinetiniň agzalary, bir şuň sözülen diýip bolşýarlyk. Minister kabinetiniň nowatdaky sanly ulgama arkaly mejlisimize geçirýär. Mejliste taýýarlanan resminamanyň tasdimlamaryna şeýlem käbirem beýleki meseleler aralyp maslahatlaşar. Hormat prezidentimize sanly ulgama arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrik we söz berdi. Vice-premier gözöçüge diýen düzümlerine alınıp balyan işleriň ýagdaýy Kızgystan Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň hemde Saglyk goraş we Derman senaty ministrliginiň hünärmenleriniň ýurdumyzyň şipahanalarynyň mali hojulyk işleri hemde bejer sagaldyş kömegini almak üçin berilýän ýollanmalarynyň bahalary boýunça bilelikde geçiren seljermeleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Geçirilen seljermeleriň dowamyna şipahanalaryň mali hojulyk ýagdaýy we berilýän ýollanmalaryň bahalary bilen baglanşyk meseleler öwrenildi. Geçirilen seljermeleriň netijelerine laýyklykda ýurdumyzda şipahanalaryň mali durnuklygyny pogtlandyrmak, ýüdülenýän hyzmatlaryň hilini gowlandyrmak maksady bilen birnäçe çäreleri kabul etmek teklip edilýär. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiziň garamagyna degişli kararyň taslamasy ýüdülenildi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, halkymyzyň hemde ýurdumyzyň her bir raýatynyň saglyk we awadançylygy barada galadanyň Türkmenistanyň döwlet ýadatynyň möhüm ugurlarynyň biridigini beledi. Saglyk döwlet maksatnamasynyň we beýleki giňmeçerli durmuş ykdysady maksatnamalaryň çäklerini paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň vilayetlerine täze lukmançylyk idaralarynyň şipahana din jarşy we fiýagatçylyk ugurly binalaryň ýygyderli gurulýanlygy bellenildi. Ýurdumyzyň şipahanalary ýenjamlaşdyrşy we ýola goýulýan hyzmatlar boýunça dünýä belli bejerş öňnaş merkezlerinden pisdärler. Şipahana din jarşy düzüminiň öýtürmegi ýurdumyzyň raýatlarynyň saglygyny keltmäge ýardym edýär diýip döwlet başçylygy bellädi. Hormat prezidentimize ýurdumyzyň tagaldyş idaralarynyň mümkinçiliklerini netijeli peýda almak maksady bilen teklip edilýän çäreleriň ähmiýetini belläp, degişli karary gol çekdi. Hemde ony sanly ulgama arkaly vice-premiere berdi. We burada bar bolan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, Türkmenistanda 2021-2025 ýyllarda döwletiň gatnaşmagyna kärhanlary dolandyrmak hemde özgertmek boýunça strategiýany we ony durmuşa geçirmek boýunça çäreleriň meýilnamasyny amala aşyrmak ornuny ýerine getirmeli çäreler hakynda aýtdy. Resminama laýyklykda anançly dolandyrmagyň etatyna döwletiň we hyzmaty pudogyň arasyna gatnaşyklary öýtürmek boýunça çäreleri ýerine getirmek gözüňde tutulýar. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna ministrlikleriň we häkimlikleriň hatabyny durýan birnäçe idaralary hyzmat taraplara geçirmek hakynda Türkmenistanyň raýat kodeksiniň düzgünlerine laýyklykda taýýarlanan teklipler hödürlenildi. Hormatly prezidentimize hatabat dinläp, birnäçe taslamалary üstünlükli ýerine getirmek maksady bilen döwletiň hyzmat tarap bilen gatnaşyklaryny öýtürmegiň häzirki döwrüň möhüm meseleleriň biri bolup durýanyny bellädi. Bu işte anançly dolandyrmak guraly etaty mali ugurlarynyň biri höküminde kepitlendi. Bu guralyň netijeli peýda alınmagy döwletimizde terişleri taşytdamagy, ýylatly ýerlerde häzirki zaman düzüminiň döredilmegine, telekeçilik işi bilen meşgullanýan adamlaryň sanynyň artmagyna, şol bir wagtyň özünde harytlaryň we ýerine getirilýän hyzmatlaryň hiliniň ýokarlandyrylmagyna mümkinçilik berýär diýip döwlet başçylygy aýtdy. Hormatly prezidentimize bir orada bar bolan wezipeleriň çözgüdüne oýlanjykly çemeleşmegiň wajypdygyny aýdyp, bu barada vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Gaziýew toplamyny öýtürmek, bu orada täze zawodlar gurmak, almataýdan öňdewarjy gazananlary we kämil tehnologiýalary ornaşdyrmak, daşa ýurtly ygtybarly kompaniýalar bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna töwde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Sawut toparynyň Türkmen bölегiniň düzümini tasdiklamak hakynda kararyň taslamasyny ödürledi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döwletimiziň energetik strategiýasynyň ägir türlü tebigy serişleri, ýurdumyzyň neft gaz pudugynyň alymyň serişlerini netijeli ulanmaga gönükdirlendigini bellädi. Täze döwrebap nefti we gazy gaýtan işleýän öňümçülikleriň döredilmegi bu ulgamda ýöňde durýan wezipeler çözmäge ýardam etmeliler. Şol öňümçülikler ýurdumyzda hemde daşary ýurtlarda uly istek bildirilýän öňümler çykarmalydyr. Döwlet başlarymyz neft gaz senagatyny munun meýlekde ösürmäge gönükdirilen maýy goýun taslamalarynın üstünlikli durumşa geçirilmeginde neft gaz senagatynyň möhüm orun eýleýändigini belläp, vice-premiere bir näçe taşyklar berdi. Hormatly prezidentime de Sewda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki Türkmen Sawut toparynyň Türkmen böleginiň dödümini tasdiklamak hakynaky karary gol çekip, ony Sanly Omarkaly vice-premiere gurutdy. Hemde bu gurda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelip, ýurdumyzda azyk üçinçiligini puturlandyrmak maksady bilen wilayatlerde goýçy gatylynyň düýbini tutmak we ekiş mövsümini belirlenen agrotehnik mehletlerde geçirmek, şeýlekem buğday eklen meýdanlarda ýygyk etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. 24 martda Ahal, Balkan, Lewap we Mar wilayatlaryna goýçy ekişine guramaçylyk girişlenligi aýdyldy. Şu günleri Daşoğul wilayatyna bir möhüm çäre taýýarlyk görülýär. Bitebitde goýçy ekişine 31 martda badalga berler. Teň hyzmatçy kärhanlary we daýhan birleşikleri ekiş mövsümini belirlenen agrotehnik mehletlerde geçirmek, şol sanyna obagjyk teňkalarynyň hemde gurallarynyň büýükdençli işini üpsün etmek, ýönem enerjileri ýokary hili goýçy tohumlar bilen üpsün etmek üçin ähli çäreler görülýär. Şu günleri gallaç kärenleşler agrotehnik kadra laýyklykda buğday eklen meýdanlarda aýkinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we öýdüş tutmak işlerini dowam edýärler. Wilayatlarda alimler we tejribeli hünärmenler yerli öňüm öňürjilere ýöňde barjy ilmi tejribäni peýdalanmak, buğdaýyň, goýçanyň, göýük bakça, yer alma we beýleki obagjyk ekinlerinden bol hatyr almak meseleler boýunça maslahatlar berýärler. Şeýlekem bir orda ilmi usuliýet gollanmalar taýýarlanýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, möhümleýin meýdan işleriniň depkinlerini güýçlendirmek, paýtaç kärenleşleriň maddi enzamyň üçinçiligini puturlandyrmak boýunça bir näçe taşyklar berdi. Şunda obagjyk pudugyny üstünlikli ösürmegiň möhüm şert hökümine, ekrançylyk medeniýetiniň ýokarlandyrmagynyň möhümdigine aýratyn üns çekildi. Döwlet başlarymyzda ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üçinçiligi, suw serişlerine erejeli peýdalanmak bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezinde saklamak babatda vice-premiere bir näçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew, Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň işini kämilleşdirmek, hususanyna bir ministrligiň binýadyna gurulşyklaryň döwlet büýrüçisi gullugyny düretmek boýunça alınıp bolýan çäreler barada hatabat berdi. Ýa-da kwatda binagarlyk şäher gurulşyk syýasaty üstünlikli durumşa geçirilýär. Tebitleri ösürmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini düýpli özgertmek boýunça ýerime taslamalar toplamlaryň amala aşyrylýar. Vice-premier gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň binýadyna gurulşyklaryň döwlet büýrüçisi gullugyny düretmek baradaky teklibi beýan etdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gurulşyk pudugynyň kämilleşdirilmegi boýunça işleriň möhümdigini bellemek bilen ähli orduş düzümleriň taýdaşly ýödary hereketini hemde möhüm gurulşyk diskalaryna alınıp bolýan işler bilen baglanyşly gurulşyklaryň döwlet büýrüçisi gullugynyň işiniň gurallarynyň düýpli öwrenmeginiň derurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz bir meseleni ýeni däwrgedek içkin öwrenmegiň möhümdigini aýdyp, bu babatda vice-premiere bir näçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwgedew ýurdumyzyň öňüm öňürjileri we telekeçleri bilen birlikde maýy goýun forumyny geçirmek boýunça alınıp bolýan taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Vice-premier ulug aratnaşyk toplamyna pudugyň maddi enzamynyň binýadyň berkidilmegine, döwlet we hususy gatnaşygy munun meýlekde ösürmäge, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan öýrençi kuwatlyklaryny artdyrmaga, içerki wagdarlary ýurdumyzda öňdirilen ýokary hili harytlar bilen üpçün etmäge gönükdirilen işleriň alınıp bolýanyny habar berdi. Şunun bilen baglykda vice-premier 8-9 aprelde ýurdumyzyň öňüm öňürjileri we telekeçleri bilen maýy goýun forumyny geçirmek baradaky teklibi beýan etdi. Şeýlekem ulug we aratnaşyk toplamynyň häzirki zaman düzümini nazara alyp, türkmen telekeçleriniň we öňüm öňürjileriniň maýy goýun serişlerini çekmek arkaly ykdysadyýetimizi hususy pudak bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini täze kärhanlary düretmek gödüňli tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, toplumlaryň maksatnamalaryň üstünlikli durumşa geçirilmegi netijesinde gaýtadan işleýän pudugyň üstünlýänligini, kiçik we orta telekeçiligi döwlet tarapyndan golluk berilýänligini bellädi.
netijeli gatnaşyklar ýola goýmakda bilelikdäki taslamalaryň ykdysady beýikliklerigi, olaryň durmuş ähmiýeti we ekologik howpsuzlygy möhüm ugur bolup durýar. Ähli gyzyklanma bildirýän taraplaryň netijeli we uzak möhletliň üstünlikleri gazanmaklary üçin has amatly gurallaryň tapylmagy wajypdyr. Ýa-da döwürde ýurdumyzyň öňüne daşa ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan öňümçligi hasy artdyrmak, eksport ugurlaryny artdyrmak gönükdirilen täsir usullary giňden ornaşdyrmak möhümdir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başçylary maýy goýun forumly geçirmek barada aýdyp, bazar gatnaşyklaryny ulgamlaryň esasy öwrenmegiň, ýurdumyzyň öňüm öňlerçileriniň talaplaryna ýygyderli seljermeler geçirmegiň, türkmen telekeçleriniň ulug aratnaşyk toplamyna ýokary hili öňümleriň öňümçigini ýola goýmakda, ýöňde barjy tejribeleri we innovasiýon usullary ornaşdyrmagyň wajypdygyny bellädi. Bu babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Galejew Türkmen Awtoban paýdary jemgyýetiniň binýadyna ulug hyzmatlary ýolagçy gatnatma kärhanasyny döretmek hemde bir ugurda hyzmatlary ýola goýmak boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Aşgabat Türkmenabad ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň gurulşyk işleriniň ýokary depkinine dowam edýänligi hemde watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyna gabatlanlyp bir awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen böleginiň ulanmaga berilmeginiň meýilleşdirilýänligi aýdyldy. Halkara ýolagçy gatnawlaryny ýola goýmak hemde bir ugurda ýokary hili hyzmatlary üpsin etmek maksady bilen ulug hyzmatlary kärhanasyny döretmek gözeňde tutilýar. Vice-premier Türkmen Awtoban paýdary jemgyýet tarapyndan ýolagçy awtobuslaryny hemde ýeňil awtologary satyr almak baradaky teklipleriň öwrenlendigini habar berdi. Şunun bilen baglykda Türkmen Awtologlar Agentliginiň awtolog menzilleriniň hyzmatyndan şertnamanyň esasy peýdalanmak arkaly ýolagçylary ýokary hili hyzmatlary ýola goýmak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň telekeçleriniň tagallalary bilen ýokary teýlikli awtolog ýollarynyň hemde çylşyrymly inženerslik tesgalarynyň onlarçasynyň gurulýanlygyny, olaryň watanymyzyň iklimiň ören möhüm sewda ýollarynyň halkara merkez hökümine ornyň pugtulandyrylmagyna ýardam berýän döwrewap we ýokary netijeli ulug düzümlerini kemale getirmekde ägir türlü ähmiýetini bellädi. Ýokary depkinlerde gurulşyga alınıp barýan Aşgabat Türkmenabad ýokary teýlikli awtobanyň halkara ölçegleriniň ähli taraplaryna dowul gabat gelmegini üpsin etmekleri urdur. Munyň özi ýurdumyzyň ulug issaşyk geçilgen hökümindäki ornyň pugtulandyrylmagyna ýardam berer diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýolagçylary ýokary hili hyzmat etmegiň degişli düzümlerini döretmegiň zerurdygyny aýdyp, pugdok derejesinde awtomobil ulogynyň ähmiýetiniň barha artýanyny aýtdy. Milli liderimiz awtomobil ulogynyň teňki binýadynyň ýokary ekologiýa we howpsuzlyk ölçeglerine laýyk derejede döwrewaplaşdyrylmagynyň döwletimiziň durmuş ykdysady syýasatynyň möhüm ugrundygyny aýdyp, ýolagçylary ýokary derejeli hyzmat etmek üçin degişli şertleri üpsin etmek boýunça vice-premier birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa 2021-nji ýylyň aprel aýyna geçiriljek esas şäherleriň şeýlekem medeni durmuş maksady binalary açyp ulanmaga bermegiň maksatnamasy barada hatabat berdi. Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanşygarynyň hemde bütün dünýä saglyk gününiň, Türkmen bedewiniň milli bayramynyň we Türkmen alabaýynyň bayramynyň Aşgabatyň 140 ýyllygynyň hormatyna bagşlanýan şäherleriň meýilnamasyny amala aşyrmagyň çäklerini, alma maslahatlary, dörejilik duguşlyklaryny, sergileri, bayramçy konsertlerini, alim bilim şäherlerini, sportyň durly görnüşleri boýunça ýarışlary we beden terbiýet sagaldyş şäherlerini guramak gözeňde tutilýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen halkynyň maddi we ruhy mirasynyň düýpli öwrenmegine hemde dünýäde giňden wagt edilmegine bayramçyk dawarlarynyň we şäherleriň ägir türlü ähmiýetiniň bardygyny bellädi we olaryň ýokary guramaçyk derejesini üpsin etmegi tapşyrdy. Döwlet başçylarymyz Türkmen bedewiniň milli bayramyna we ilkinji gedek onuň bilen birlikde geçirilýän Türkmen alabaýynyň bayramyna taýýarlyk işlerini insi çekip, häzirki döwürde ýurdumyzda bir ugurlaryň degişli düzümleriniň döredilmegine hemde sagaşykly ösdürilmegine gönükdirilen işleriň ähmiýetligini aýtdy. Arasaganly ahalteke bedewleriniň baş sanyny artdyrmak, arşynaslyk ulgamyndaky tokumçylyk işine halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek we içinaslyk milli ýörelgelerini ilerletmek hemde onuň asyrlar aşyp gelýän däplerini geljek nesillere ýetirmek boýunça toplumlaryň işler alınıp barlýar. Munyň özi medeniýet we sunat işgärleriniň dörejiligine munasyp orna ýelemeler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde bayramçyklar nasibetli meýilleşdirilen dawarlary Türkmen toýuny maksus derejede guramaçykly geçirmek babatda vice-premier birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýadow gözüçi edýän gonlaryny durmuşa geçirilýän işler hemde taýlyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşini taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi.
Hormat prezidentimizin ýygyderil tagallas netijesinde tutuş ýurdumyzda iri halkary ölçeglerini kybap gelýän anyklaýyş merkezleri, beceriş öňnalş idaralary, hassahanalar, şypahanalar, häzirki zaman derman serişleri, kärhanlary gurulýar. Adamlaryň saglygyny goramak hemde ömür dowamlylygyny artdyrmak, ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlaryny bermek, lukmanlaryň günär derejesini ýokallandyrmak, giň halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmak, tagdyn durmuş ýergelerini wagt etmek boýunça ägir türlü işler alınıp barlýar. Degişi ministerlikler we pudoklaryň durmuş idaralary bilen birlikde taglyk döwlet maksatnamasynyň rejelerini görnüşini hemde onu amala aşyrmak boýunça ýerine getirilmeli çäreleriň 2021-2025-nji ýyllar üçin meýilnamasy işlenip taýýarlandy. Taglyk goraýşy hemme taraplarını ösdürmek, adamlaryň ýaşaýyş derejesini gowlandyrmak we ömür dowamlylygyny artdyrmak, taglygy berkitmäge, keteleriň öňüni almaga, taglyk goraýşyň kämil we ýokary netijeli ulgamly döretmäge toplumlaryň esasy çemeleşmek maksatnamanyň möhüm ugrulary bolup durýar. Şeýlelikde taglyk döwlet maksatnamasynyň ýerine getirmegi, taglyk goraýşyň kämil we ygtybarly ulgamly kemale getirmäge, Türkmenistanyň dünýäde sagdynlygyň we bagtyarlygyň ýurty hökümdäki derejesini hassa belinde götürmäge ýardam berer. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, milli saglyk goraýyş ulgamly kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň wajypdygyny aýtdy we onuň hemme taraplaryn ösdürmeginiň durmuş ulgamly nazarlaýan döwlet ýasatynyň ileri türýän ugurlarynyň biridigini beledi. Bu möhüm ugrun düýpli özgörtülmegine görüktirilen özgörtmeleriň çäklaryny, ýazyrky zaman lukmançylyk merkezleriniň gurulşynyň, dünýäniň ýöňde barjy önüm enerjilerinden ýokary tehnologiýaly enjamlary satyn almagyň, ýokary hünärli lukmanlary taýýarlamagyň, derman üpçünçiliginiň guralny kämilleşdirmegiň gödüňde tutulýanlygy bellenildi. Adamlaryň tagdyn durmuş ýergelerini we yaramaz enliklerden daşly durmagyna urukdurýan ýöňnal çärelerini möhüm üns bermeliler. Döwlet başlarymyza ködelenen tapsamany maqullap we degişi karara gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde gödüňde tutulan ähli çäreleriň ýerine getirişine bir gödekçiligi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federatsiýasynyň Moskwa şäherine şu ýylyň 30 martyndan 2 aprel aralygynda boljak iş saparyny görýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hökümet ara toparnyň birlikdäki işiniň çäklerini amala aşylýan saparyň dowamyna iki taraplaryň duşuklary we hyzmatdaşyň esasy urlary boýunça gepleşikleri geçirmek gödüňde tutulýar. Şoň bilen baglykda Russiýa Federatsiýasynyň sebetleri bilen neft, gaz, himiýa, senagat, owagjylyk pudoklaryna, ulugda, sewda ykdysady, ilim bilim toplumlaryna we saglyk goraýşda öýdary gatnaşyklaryň geljek urlary aranyp maslahatlaşlar. Şonuň bilen birlikde iki ýurdun daşary syýasy idaralarynyň ýol başlarynyň arasynda duşuklar we gepleşikler meýilleşdirildi. Olaryň dowamyna möhüm ugurlarda şol sany tiýatry diplomatik ulgamda döwletara gatnaşyklaryny ösdürmegiň meselelerini garalar. Şeýle hem 2 aprelde Moskwada garaşly döwletleriň arkalaşyk ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky mejlisi geçiriler. Onun gün tertibine tevtari we halkara hukuklygyny pugturandyrmak, piýagatçylyk, beden terbiýe we sport, ýaşar tiýada togurlaryny köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen baglanyşly meseleleriň toplumy girdiler. Şoň bilen baglykda türkmen tarapy mejlise gatnaşyklaryň garamagyna bir näçe resmi namalary hüdürler. Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federatsiýasyna iş saparynyň çäklaryny tebit hukuklyk meseleleri boýunça ýokary derejedäki iki taraplaryň pudugary geňeşmeleri geçirmek bellenildi. Şeýle hem türkmen rus gatnaşyklarynyň köp ugurly käýfiýetde ýedigini nazara almak bilen hökümetleriň degişi agdalarynyň iki ýurdun ministrlikleriniň we pudoklaryň durmuş idaralarynyň hemde iri firmalarynyň ýol başlarynyň arasynda iş duşuklaryny guramak teklip ediler. Mundan başga atçylyk sunugatyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen galkynyş milli atçylyk oýunlar toparynyň wekilleriniň Russiýanyň döwlet serkiniň we Moskwanyň uly döwlet serkiniň ýol başlary bilen duşuklarynyň geçirilmegi gödüňde tutulýar. Bu duşuklaryň we gepleşikleriň netijeleri boýunça dürli ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk barada iki taraplaryň resmi namalary gol çekmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime hatap etdiňläp, Türkmenistan we Russiýa Federatsiýasyny gadymdan gelýän dostluk gatnaşyklarynyň we taryhy taýdan ýola goýulan hyzmatdaşlygyň baglanyşdyrýanyny beledi. Ýazyrky döwürde strategik hyzmatdaşlyk etapynda ýola goýulan gatnaşyklar iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy taýdanşyklary ösdürilýär. Biziň ýurtlarymyz awraýly halkara guramalarynyň çäklaryny, netijeli gatnaşyklary ýola goýmak arkaly tebit hemde ählimum paragatçylygyň, hukuklygyň, awadançylygyň üpçün edilmegi bilen baglanyşykly wajyp meseleler boýunça garaýşlaryň ýakynlygyny ýa-da dolu gawat gelýänligini beýan edýär diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Türkmen rus hyzmatdaşlygy giň ugurlary öz içine alýar.
hem de birlikdäki hökümetara toparynyň işine möhüm orun degişi bolan Tewdak Sadıl gomda netijeli gatnaşyklary ösdürmek üçin äger türlü mümkinçilikler bar diýip döwlet başçylary aýtdy. Şonuň bilen birlikde ansan perwer orlar, bilim we alam, medeniýet we sünnet bolganlar boýunça diýip bolan gatnaşyklaryň berkidilmegine uly ähmiýet berilýär. Hormat prezidentimiz Russiýanyň netijeli ykdysady, işur we medeni gatnaşyklary ýola goýulan iri sebitler bilen alınıp barýan hyzmatdaşygyň okunly häýeti eýdigini kanagatlanmaýan bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň wekiliýetiniň möhüm ogurlarda öýdary bähwetli iki taraplaryň hyzmatdaşygy ösdürmek üçin bar bolan mümkinçilikleriň dol derejede durmuşa geçirilmegini öz içine alýan Russiýa Federasiýasyna boljak iş taparyna taýýarlyk görmek boýunça vice-premieri Daşary işler ministrine anyk tapşyryklar berdi. Tanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Onun Minister Kabinetiniň agdalary bir şonuň bilen tanly ulgam arkaly nowatda Minister Kabinetiniň mejlisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jazalygym alyp baran işleriniň uly üstünlikleri ardy boýdy. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Ataýew hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň permany Toýly Alladur Duýuç Ataýewy Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Selimow hakyny Söýünç Nadar Nurnadarowyç Selimow Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň häkimi wezipesini bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe raýatlaryň melhem suwlary we howasy bilen dünýä we şifahanalarynyň hyzmatynyň netijeli peýdalanmagyny öpçün etmek, hemde olary berilýän ýollamynamalaryň bahalaryny keskitlemek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Serenat ministrliginiň şifahanalaryna bejerş tagadys kömegini almak üçin berilýän ýollamynamalaryň bahalary tasdiklandy. Türkmenistan bilen Saudi Arabistany paşalygynyň arasynda gazanylan iki tarapdaň ýylalaşyklary durmuşa geçirmek, hemde iki ýurduň özara gatnaşyklaryny mundan beýlegim ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Sewda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Sawu toporunyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklandy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýylatyň saglyk ýagdaýyny hasam gowlandyrmak we awadançylygyny ýokulandyrmak, adam ömrüniň dowamlygyny artdyrmak, raýatlar üçin saglyk goramak babatda hemme tarapdaň deň mümkinçilikler we şertleri öpçün etmek. Saglyk goraýşy halkara ölçeglerini laýyklykda ösdürmek, hemde innowasion tehnologiýalary, öňde barjy lukmançylyk ilmini we tejribesini esaslanýan kämil we ýokary netijeli saglyk goraýyş ulgamyny döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşi we onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çärelerin 2021-2025 ýyllar üçin mailnamasy tasdiklandy. Ýekşenbe güni 28 martda Türkmenistanyň möhüm jemgyýetçilik siýasy şäheri Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň ilkinji saýlawlary geçirilýär. Watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygy bellenilýän ýylda hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk bayramynyň öň ýanyna geçirilýän şu saýlawlar hormat prezidentimizin başlangyjy bilen amala aşyrylýan hemde döwletimiziň demokratik esatlarynyň putulandyrylmagyny, ýurdumyzda hakyky halk häkimetlik ýörelgileriniň berkarar edilmegini gönükdirilen giňerimli özgörtmeler ýoluny ýene bir ähmiýetli waka bolar. Türkmenistana saýlawlary we salat salşyklar geçirmek bardaky merkezi toporda habar berilýär. 26 martda bu mewsimiň möhüm tapgyrlarynyň biri saýlawlaryň öň ýanynaky wagty işleri tamamlandy. Saýlawlara taýýarlyk işleri açyklyk we aýanlyk ýagdaýyny, hereket edýän saýlaw kodeksini hemde halkara hukugynyň kadrlaryna berk laýyklykda alınıp barly. Türkmenistan boýunça Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalygyna jemi 112 dalaşkar belli alındy. Şeýlelikde jemi 48 mandatyň her biri üçin 2-3 dalaşkar
bätleşer. Bu bolsa saýlawlaryň giň bätleşik esasyna geçirilýändiginiň suwtnamasydyr. Dalaşgärleriň 26 götürümine golaýynyň finallardygyny bellemek gerek. Munyň özi ýurdumyzda gender deňligine we aýal gyzlaryň syýasy işçiligine aýratyn ähmiýet berilýändigini görkezýär. Bellenlen tertibe laýyklykda paýtatmada we welaýatlarda dalaşgärleriň saýlawçylar welaýatlaryň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agdalary bilen 24 duşu geçirildi. Şunu ähli dalaşgärlere saýlawlaryň öň ýanyna wagdy işlerini alyp barmak üçin deň şertler we mümkinçilikler döredildi. Ýurdumyzyň saýlaw uçaşlyklarynyň altysyna dowlat taýýarlyk yglandyrly. Olaryň kerweri öňünden saýlawlar guramaçylykly geçirmek üçin berur derejede enjamlaşdyrly. Iki palataly Milli Geňeşiň dördülmegi ýurdumyzyň parlamentiniň taryhyny täze möhüm tapgyryň başlanýanyny alamatlandyrar. Hemde kanun çykarjylyk işiniň kämilleşdirilmegine, döwlet häkimiýet idaralarynyň döwrüwaplaşdyrylmagyna, jemgyýet durmuşynyň mundan beýlägem ýygyderli demokratiýalaşdyrylmagyna ýardam berer. Saýlawlaryň geçirilişine milli synçylaryň 440-sy öz ygtyýarlyklarynyň çäklerini gödäwçilik ederler. Olaryň esasy wezipesi saýlawlaryň açyklygyny hemde aýanlygyny, kanunçylyga laýyklygyny üpşin etmekden ibaratdyr. Umuman saýlawlar güni 28 martda halk maslahatynyň agdalygyna, watandaşlarymyzyň hormatyna we ynamyna eýe bolan iň münasip adamlaryň saýlanmagy üçin ähli mümkinçilikleriň dördülenligini bellemek gerek. Olar hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen amala aşyrylýan Türkmenistany durmuş ykdysadyny ösdürmeň giň ýeremli maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirmegine uly goşant goşarlar. Hormatly prezidentimiň telekeçilik ulgamynyň ösmegine dördüp berýän giň şertler netijesinde bu ulgam ýurdumyzda öňürji güýje urlýar. Mart aýynyň 25-nde ýurdumyzyň welaýatlarynyň 5-nde bir wada döwrewap ýyla çyşgany ulgamynyň 6-synyň hormatly prezidentimiň ak patasy bilen açylyp ulanmagy berilmek bolsa, bu orada işleriň rowançlyklary we senýänliginiň aýdyň nişanlar. Şu münasibetli ahal Balkan Daşow Lewap we Mar welaýatlaryna geçirilen hoşalyk maslahatlaram bagtyar raýatlarymyzyň gahrman arkadamyda özleri hakyny edýän aladalar üçin hoşalyk duýgularynyň aýdyň ýüze çykmasyna urilýar. Maslahatlary vilayet häkimlikleriniň ýolbaşçylary, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, ýaşuly nesiller, mährem eneler, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, hususy hemde idara kerhanalarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Hoşalyk maslahatlaryna çykyş edenler, ýurdumyzyň muqaddes garaşdyrlarynyň 30 ýyllyk şany toýunyň toýlanýan ýylynda, Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watany ýylynda bu döwrewap ýerleşhanalaryň açylyp ulanmagy berilmegi, halkymyzyň durmuşyna uly bir taryhy waka boldy diýip nawtadylar. Mähriban arkadamyzyň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini gowranyrmak, hususy ulgamy ösdürmek we onuň oruny ýokarlandyrmak, ady garaşdyrlaryny üpçün etmek barada alyp barýan döwlet siýasatynyň barha rowaçlyklary betlenýändigini bu ýysan çilen bellädiler. Hormatly prezidentimiň sany ulgam arkaly akpata bermegi bilen ähli welaýatlarda döwrewap ýyldyshanalaryň açylmagy, halkymyza we içerki wagdarlarymyza terbiýe gönümleri bilen üpçün etmekde amala aşyrylýan belent maksatly işleň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr diýip bellendi. Ýurdumyzda telekeçiligiň erkin ösmegi barada edilýän aladalar, olary döwletimiz tarapyndan berilýän ýeňillikler, gollaw himayetler, işur telekeçiligiň innowasion tehnologiýaly täze önümçilikleri ýoly goýmaklaryna amatly şertler döredýär. Telekeçilerimiz owa hojalyk, finagat, guruluşyk we başga da bir näçe ogurlar boýunça önümçilik guwwatly kerhanalary döretmek bilen täze iş orunlarynyň döredilmegine de münasip goşantlaryny goşýarlar. Daşar ýurtlarda öňürilýän önümler bilen bätleşip bilýän önümleri öndürgen hususiýetçilere arkada prezidentimiň taýlasy bilen olaň ýokary hili önümlerine daşar ýurt bazarlaryna eksport etmek mümkinçiliklerine de giň ýol açylýar. Hususy ulgama dünýäň öňde barjy tejribeleri giňden ornaşdyrylýar. Mähriban arkadamyzyň owa hojalygy işlerine telekeçileri giňden çekmek, döwrewap ýerleşhanalary gurmak, ýylatymyzda terbiýe gönümleri bilen üpçün etmek barada öňde goýýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirilýär diýip hoşalyk maslahatlarynyň dowamyna edilen çykyşlarda aýdyldy. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda alyp barýan el ýurt we umumy adamzat beýikli işleri üçin hormatly prezidentimizde alkyş sözleri beýan edildi. Hoşalyk maslahatlarynyň ahyryna olara gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiň ahaltek açylyk toplumuna barmagy we ol ýerde adyr waty urulan ak kanatly bedewiň ilkinji at taýynyň dünýä ýinmegi we onuň adyny Aşgabatda kılmak münasibetli Türkmen Owa Hojalyk Universitetiini, Türkmen Döwlet Beden Teri we Sport Institutyny, Owa Hojalyk Institutyny hoşalyk maslahatlar geçirildi. Asırlaryň dowamyna türkmen seyisleri ahalteki bedewlerini kämillik derejesine ýetiripdirler. Olaryň ajaýyp häsiýetlerini saklapdyrlar.
Türkmen bedewleriniň ýüpek ýarlary, gelşikli beden gurulşy, yeňil hereketleri we güýç kuwaty ahlakly seýisleriň, halk seçkiçileriniň öz kärlerini belent derejä ýetirenlikleriniň aýdyň netijesidir. Hormatly prezidentimizde şeýlede türkmen atlarynyň taryhynyň we öz bolşulyklyk käsetleriniň düýpli öwrenilmeligini hem-de gadymy seýisçilik ýölgeleriniň döwrüp ösürilip geljek nesillere ýetirilmeligini aýratyn belleýär. Bekişli bedewler okunly ösýän garaşdy watynymyzyň öz bolşuny nişandyr. Bu bolsa akalteki bedewleriniň dünýä atçylyk sportuna geçen şöhratly ýoluny münasip dowam etmek, olaryň başarnyklaryny dol açmak üçin täze mümkinçilikleri emele getirýär. Hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyny, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ata watanymyzda Türkmenistan parahatçylygyny öňeşmen watan ýylyny, durly ugurlar boýunça ösüşler bedew wady bilen öňe barýar. Milli liderimiziň halkymyzyň agdyberligi, jewitligi, parahatçylyk hemde ýylatymyzyň ýaşaýyş we durmuş şertlerini ýokurlandyrmak we sagdy nesli kemale getirmek üçin berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni amala aşyrýan özgertmelerim munyň aýdyň suwutdamydyr. Hormatly adamlar, Nuwasa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 26 martda saat 20-den 27 martda saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirazlyk günü ordan 8-13 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal ugzar. Howa gecesine 5-10 gradus, gündüzine 16-21 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 12-17 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirazlyk günü matrdan 8-13 metre ýetýän şemal ugzar. Howa gecesine 10-15 gradus, gündüzine 18-23 gradus, gün orta gün ora taraplarına bolsa 27 gradus şeýle maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirazlyk günü ordan 9-14 metre ýetýän şemal ugzar. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirazlyk günü ordan 9-14 metre ýetýän şemal ugzar. Howa gecesine 11-16 gradus, gündüzine 21-26 gradus maýl bolar. Daşawud welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirazlyk günü ordan 7-12 metre ýetýän şemal ugzar. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirazlyk günü matrdan 9-12 metre ýetýän şemal ugzar. Howa gecesine 10-12 gradus, gündüzine 19-21 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 27-sine magnit hadisesiniň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan dokury göterim artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýans pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasla görä geýindigi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhaman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretlenýär. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun ýerleşler.